Türkmenistanyň ýarym resmi neşri Türkmenowan serhidindäki ýagdaýyň adatydygyny we ygtybarly güç organlarynyň gödökçüligindädigini habar berdi. Bu habar ýurtda harby gulluga ukyply raýatlaryň hasaba alynmagy we Türkmenowan serhidiniň Owganistan tarapyndaky giňişlikleriniň tas tutuşlugyna söwüşejileriň gödökçüligindädigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Bu maglumat ýurtda harby gulluga ukyply raýatlaryň hasaba alynmagy we Türkmenowan serhidiniň Owganistan tarapyndaky giňişlikleriniň tas tutuşlugyna söwüşejileriň gödökçüligindädigi baradaky habarlaryň ýa-da gawat geldi. Türkmenistanyň kompetent organlary Türkmenowan serhidinde boducularyň şol sanda dürli ýaragly garakçy toporlaryň geçmeginiň potensial howpuna degişli ýagdaýyň giýje gündüz gödökçüligini amala aşyrýarlar diýip Türkmen portaly atly neşir habar berdi we döwlet serhit gullugynyň ştabynyň ada agdalmadyk wekiline salgylandy. Neşir owan topragyndaky çylşyrymly ýagdaýa garamazdan şu gün Türkmen topragyna hüjüm edilmegine howp töredip biljek real ýagdaýlaryň ýokdugyny belliýär. Üstesine ýarym resmi neşriň maglumatynda ýurdun ätýaşdaky harby gullukçylaryň taýýarlanmagy boýunça goşmaça çäreleriň geçirilmeýänligi aýdylýar. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri gullukdaky harbiýleri bilen islendik potensial howpsuzlyk hatarlaryna garşy durmagy ukyplydygyny harby edaralarda nyktadylar diýip neşir Goranmak ministrligine salgylanýar. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda harby gulluga ukyply raýatlaryň hasaba alynýanlygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary we Türkmenistanyň kronikasy neşri habar berdi. Bu habar Owganistanyň Türkmenistan bilen serhitleşýän regionlarynda hökümet güýçleriniň söwüşejileri ilkinji nowatda Talibana garşy güýçli söwüşleri alyp barýan wagtyna gawat geldi. Azatlyk Owganistandaky habarçylary Demirgazyk Owganistanyň serhit ýaka giňişlikleriniň tas eklesiniň söwüşejileriň gödökçüliginde saklanýanlygyny Owgan resmiýetlerine salgylanyp habar berýärler. Emma Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet habar beriş serýişdeleri raýatlaryň harby hasaba alynşyny agdymýarlar we Türkmenistanyň Owganistan bilen döwlet serhidiniň howpsuzlygyna degişli meseleni resmi derejede kommentirlemýärler. Şol bıraktyň özünde de Türkmenistanda ätýaşdaky harbiýleriň hasaba alynmagynyň fonunda türkmen harbiýleri gullukdaky eskerleriň taýýarlyk derejesine aladylanýarlar. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanyň kronikasy neşri köp goşun bölümlerinde eskerleriň sanynyň bolmalysyndan has azdygynyň anyklananlygyny ýazýar. Çeşmeleriň täze maglumatlaryna görä barlyklar ýurdun köp goşun bölümlerinde harbiýleriň sanynyň bolmalysyndan has azdygyny anyklady we bu ýurdun baş ýol başçylaryna ma'lum boldy diýip neşir habar berýär we ýetmeýän eskerleriň sanynyň 2000 adamdan gowrakdygyny, goşunyň sanynyň bolsa 30-35 min aralygyndadygyny belliýär. Maglumata görä ýaragly güýçleriň we kanun goraýjy organlaryň işgärlerinden düzülen barlykçy komissiýalar harby biletlerine eýe bolan emma goşunda gulluk etmedikleri bilen bagly onlarça ýagdaýyň üstüne açypdyr. Harby biletlerini bir kanun alanlaryň ýagny satyn alan raýatlaryň indi harby gulluga çağırylmagy ähtimal diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri belliýär. Şol bıraktyň özünde de Owganistanyň Türkmenistan bilen serhitleşýän regionlarynda Owgan goşunlarynyň we söwüşejileriň arasynda güýçli söwüşler dowam edýär. 15-nji ýanwarda Owganistanyň goşuny şol sanda ýöride güýçleri NATO-nyň aýgytly goldaw missiýasynyň gatnaşmagynda serhit ýaka Faryab vilayatynyň azyndan 3 etrafynda söwüşe gatnaşdy. Munyň ýa-da Owganistanyň daşary işler ministrligi merkezi adi ýurtlaryna Owganistandan howp awanmaýanlygy barada resmi beýanat ýaýratdy.